Conor Anthony McGregor. Conor McGregor 1988-nji ýylyň iýul aýynyň 14-nde Irlandiýanyň Dublin diýen şäherine eneden bolýar we Conor McGregor kiçiliginden uje okuw döwründen başlap bozgok bolupdyr. Hemme dawa jenjel pastaýanna şo Conor tarapyndan dörapdyr. Öýüne gözüni göwgürtmän gelýän onu gatada eken, hatda bir gün bir gyzy bilen söz adaşyp bu gyzy urýa, ýollaky oglanlar, muny gören oglanlar Conory 10 sanyk bolup patlaşýarlar muny. Soň 12 ýaşyndan uje Conor boks bilen zanimat edip başlaýar. 2006-njy ýylyň aýygyna jiu-jitsu diýen sport bilen meşgullanyp başlaýar. Zalda trenirowka edende sagatlap trenirowka edýän bolsa, kä wagt bul zaly gelmän ýitip gidýän eken. Bu ýagda esasan şo zalyň tölegini etmeli wagty bolup geçýän eken. 24 ýaşynda UFC'de ilkinji gedek çykyş edip ýeňiş gadanýar. Iş otayda interwýuda diýe, men şu tak gelýänçem diýe, men hiç ýyly gazancym ýokdy diýe, men maşgalama meklebilem okdum diýe, şo maşgalamam aýalymyň puluny ekleýärdik diýe, 188 euro işlemeýäniň pasobiýasyny alýardym diýe. Bugun bolýan men bärde oturýar, interwýu berip oturan ýerine $60,000 bonus aldym diýe, $16,000 şu günkü boýdan gonorar aldym diýe. Men näme bolýanyny da düşünemek ýöne bu ýagdaý maňa ýaraýar diýe. Conor öz enatasyna men 25 ýaşda millioner bolarny diýär we muňa kakasy inanmaçylyk edip Conoryň üstünden ölýär. We 26 ýaşynda, ýagny enatasyna söz beren wagtyndan gönüm bir ýyl geçenden soň çyndan millioner bolýar Conor. We kakasy şeýle diýär. Men niýe Conory'a inanmaçylyk edip diýär, güllüm diýär. Men inanmadym bu zatlaryň boljagyna diýär. Ýöne oglum diýär öz çel goýupdyr diýär. Şo çele tarawam diňe trenirowka edipdir diýär. Opşym şo çelini ýetýänçe ylgapdyr diýär. Men näme bolsa da Hudaýa şükür ýalňyş pikir edipdir. Näme oglum öz dogry ýoluny saýlapdyr diýär. Häzirki wagtda Conor McGregor garşyk söwüşdün gotuwança, ýagny smashny ýedinaborstwa boýunça 28 gedek çykyş edip 22 sany ýeňişi we 6 sany ýeňilişi bar. Conor 2 sany wesavoy kategoriýada, ýagny biri ýeňil, beýlekli, orta ýeňil agrymda hersinden bir gedek çempion bolýar. Şeýlede professional boksdanam bir gedek çykyş edýär we onda da ýeňilýär. Elbetde kimligini hemmäňiz bilýänsiňiz. Floyd Mayweather bilen çykyş edýär we açko boýunça şo sudyalaryň netijesi boýunça Floyd Mayweatherdan ýeňilýär. Şuna çenne adamlaryň iňkän ünsün çekip go iňkän girdeji gadanan boýlan birkem 2018-nji ýylyň 6-njy oktýabryna geçirilen Khabib Nurmagomedov bilen Conor McGregor'yň boýy. Bu boýda UFC'ň diňe özü $86,4 milyon girdeji gadanýar. Şuna çenne iňkän girdeji gadanan boýlarynyň biri. Conor'am $3 milyon gonorar alýar şu boýdan. Emma gynansak da ýa-da begensek de Khabib Nurmagomedovdan ýeňilýär. Türkmenliň eksperdi bu boý barada näme diýe diňlen. McGregor, şey different oldu. Demar bilen o haram McGregor. Yine ma Habib bana borladik buyurdu. Ol şu wagt öz aýaly Dublin we üstan çagasy bilen Irlandiýanyň Dublin şäherinde ýaşaýar we Conor McGregor'yň finansiv ýagdaýy $250 milyon diýip hasaplanýar. Islese kino düşýär, islese trenirowka diýär, garaz isleýişine görä ýaşaýar. Şeýlerak ýagdaýlar indiki videoda haýsy sportsmen barada gurrun bermeli bolsa, kommentariýada belläp bilersiňiz.